Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Men jurnalist Allam Murat Rahimov. Bugün 2023-nji ýylyň 19-njy fevraly Azad Türkmen kanalymyzyň nowatda gepleşigi. Bilişiňiz ýaly, şu ýylyň ýanwarynyň 20-ne Türkmenistanyň odalky parlamenti öz işini ýatyrdy. Ýagny mundan odal Milli Geňeş diýilip atlandyrylýardy parlament. Olam iki öýden ibaratdy, ýagny mejlise aşağı köýdi. Onuň halk maslahaty diýilýänem ýokary köýdi şo parlamentiň ýöne. Türkmenistan dolanýan güýçden kellesine bir pikir gelipdirdi. Indi şonu parlamenti, şo demokratiýaň bir iň bolmanda daşky bir sudury bar bolan parlamenti indi odal kudurkundan mahrum edip näme etdiler? Parlamenti bir öýden ibarat edip galdyrdylar. Olam indi mejlis diýilip atlandyrylýar. Şu odalky köni döwürýär ýaly. Ýagny Niýazowyň döwrüne ýaly. Mejlis diýilip atlandyrylýardy. Oň üstünden täze bir organ döredildi. Olam Niýazowyň döwrüne bar bolanda hemem tanqidlanýan zatdy. Ýani halk maslahaty diýilen bir öz boluşly bir geň taň bir ýokary organ döredildi. O halk maslahaty minni kanun çykarjy organyň üstünden, ýagny parlamentiň üstünden hem terenjamlyk edýär, prezidentiň hem üstünden terenjamlyk edýär, ministrler kabinetiniň hem üstünden terenjamlyk edýär. Şol ýagny häkimiýetiň üç şahasy bolan kanun çykarjy organam, ondan suud organam, ýerine ýetirji organ, ýagny Türkmenistanyň hökümeti minni şol ýagny halk maslahatynyň öňünde jogap bermeli, hatawet bermeli. Şol handa prezident minni hatawet bermeli. Oňa da başlyk edilip hem şol 21-nji ýanwarda şo ýanky ýaly bir maskaraçylykly karara gelinende Gurbanly Berdimuhammedow fedürlediler, şondan bir agdan hem saýladylar. Hakykatyndan tek ol organyň öýde döredilmegi üçin oňa saýlawlar geçirilmeli, oňa delegatlar, deputatlar saýlanmaly, halk maslahatynyň ýygnanşygyna da maslahatyna da delegatlaryň özleri ses berip başlyk saýlanmaly. Şol organa bolyn entek ol organa halk maslahatyna deputat ýa delegat saýlanmaka oňa degişli bolmadyk organ, ýagny Türkmenistanyň parlamentiniň iki öýi birleşen bolup ýygnak maslahat geçiren bolup ses berişlik geçiren bolup inni entek gözli başly döredilmedik gurama başlygyny saýlaýarlar. Ýagny şol ýokarky organyň başlygyny saýladylar. Indi oňam agtyarlygy, ýagny Gurbanly Berdimuhammedowyň şol halk maslahatynyň başlygy hökümetiň agtyarlygy geçen gedek bir gepleşik edipdik şuna bagyşlap padşahlyga tarap Türkmen ötüşi diýip. Şonu da belleşim ýaly edil absolut monarhiýaň başynda oturan monarh bolar, ýagny karol ýa padşah. Any şoňa agtyarlygy ýaly agtyarlyk indi oň eline jemlendi. Inni şu zatlara seredýän bolan hakykatdan hem inni şol geçenki gep şoňa bagyşlan gepleşigimizde de bir aýratyn bellek geçdik da. Indi Türkmenistan iň bolmanda kanun ýüzünde, konstitusiýada teoriýa taýdan bir dünýägi döwlet, dünýägi hem demokratik döwlet diýilip beýan edilýär konstitusiýada bolýan. Inni absolut monarhiýa guruluşuna tarap teoriýa taýdan hem praktika taýdan hem inni gidip barýana meňdeş. Indi ýöne bunu ýakyn wagtlarda konstitusiýada berki daima galdy. Ýagny döwletiň başynda monarh otur ýa padşah otur, ony nähili atlandyr bermeli. Soňa de hemme agtyarlyklar jemlenen, ýagny häkimiýetiň üç şahatynyň üçüsiniň hem serenjamçylygy şoň agtyarlyklary şoň elinde. Indi bunun biz nähili bir biziň taryhymyzda ýa-da şuňky günler şolar ýaly döwlet dolandyrşy bolan başga bir misallar barmy? Indi bu Berdimuhammedow bu ýa-da ýurdu dolandyr oturan güýçler nirden misal alyp bular ýaly döwlet guruluşuna başvurdular. Hemem şolar ýaly döwlet guruluşyny indi ornaşdyrmaklaryň külkülüne düşüpdirler. Üstürip teoregimde göz aýlasak, Arap ýurtlaryna hakykatdan hem şolar ýaly monarhiýa dolandyrşy bar. Saud Arabistan alsaň hem şo taýdan karollyk bar. Oman alsaň hem Oman karollygy diýär. Katar alsaň Katar karollygy, Katar hem öz bolşy karollyk bolupdyr. Ýagny şo dolandyrş miras görnüşinde miras düşere geçirilýär. Monarhdan ýa padşahdan ýa-da emirden öz oğullaryň şagalaryna şo dinasiýaň adamlaryna geçirilýär. Hiç ýyly saýlaw ýok o taýdan. Ondan inni Arap emirlikleri hem Birleşen Arap Emirlikleri diýilen bir döwlet var. Indi üferseňiz soňky wagtlar şo ýegenlerem Berdimuhammedow özüm
oglum şol Arap emirliklerine ýygy-ýygydan tapar edýändirler. Arap emirlikleri bilen feodal gatnaşyklaryny has ýygjamlaşdyrjak bolýanlar. Esasanam şolaň esap pul çykarýan urlar şo taýdy pataplanýar. Ýa-ni Dubai. Dubaýym şu Birleşen Arap Emirlikleriniň bir uly şäherleriniň biri hemem şoň emirlikleriniň biri, ýa-ni welaýatlarynyň biri. Indi bular näme üçin bular ýa-ni Dubai ýa-da ýa-ni Arap Emirlikleri öňe çekýär. Biziň diktatorlarmyzy, diňe bir Türkmenistanyň owurlaryny däl, umuman dünýäň ýa-ni owurlary bolsun, ýa kapitalistleri bolsun, maliýe ýatyrjylary bolsun, şolaň mümkini Birleşen Arap Emirlikleri ýa-ni kuwatlar has özüne çekýär. Sebäbi mundan ozal offshore diýen düşünje, ýa-ni pulun gizlemek üçin bir çykalga günwatar ýurtlarda bar diýip düşünülýär. Hakykatdan hem Anglo-Sakson ýurtlary, ýa-da Beýik Britaniýa, onuň Amerikan Birleşen Ştatlary, onuň Kipr ýaly ýurtlar özlerini şol daşardan getirilen pullary saklamak üçin belli bir ýeňillikleri berýän ýurtlar hasaplanýardy. Hemen şolaň şo ýa-ni offshore diýmekligem şol odallar köýeni döwürde Britaniýanyň koloniýalary bolan döwründe adalarda, ýa-ni offshore diýmek gury ýerden uzak ýerdäki deňiziň içindäki bir ýer diýmeklik aňlady. Şolar kapitalistler öz döwründe öz pullaryny kolonialistler öz pullaryny gury ýere getirmän, ýa-ni merkezi hökümetiň ýerleşýän ýerine getirmän uzak ýerlerde bank açyp şo taýda pasaportjurlukly ýollar bilen gizleýän ekenler. Şoň üçin şolar ýa gizlenýän pulun gizlenýän ýerlerine offshore diýilýän eken. O şondan aýdýar da ýa-ni düşünje. Indi şu gün offshore diýmeklik hökümetiň deňiziň içindäki bir adalarda däl. Olar ýa hakykatdan hem şu gün hem hakykatynda dogry taýsak, Angliýanyň ýa-ni koloniýasy bolan ozalky döwletler ýa-da şu gün hem Angliýanyň belli bir derejede agalygyna ýerleşýän deňiz içindäki, okean içindäki käbir adalarda heniden bar offshore diýilýän, ýa-ni banklar. Ondan daşary Angliýanyň öz territoriýasynda da bar. Beýik Britaniýanyň öz territoriýasynda, Kiprde de bar. Birleşen Ştatlarda da var. Şolar ýaly banklar, ýagny sen daşary ýurtdan näçe meşhurda pul getirseň, sen puluny gelip çykyşy bilen hem olar gazaklanan oklar, sen nähil ýol bilen gazanypsyň, näme maksat bilen sen ol pulu otaýda saklajak olan bankynda, olan birden öz düzgünleri bar. Ondan hem şo pulu gizleýän adamyň öz şahsiýetini hem şoň bilen baglanyşykly şahsy maglumatlary gizlemek boýunça özleri ýörüýte konfidensial şertnamalar bar şo banklar bilen. Şolaň esasynda da sen puluň saklaýa bilýän şo taýda. Owur jümrüliň ana bir iň gydyklanma bildirýän ýerem şol, bular ýa-ni günwatar şo sen puluň saklap berýär. Üstesine de biz olaram bu gepleşiklerden käbirini belläp geçipdik. Bu aňyrsynda siyasi matlaplarym bar. Ýagny umuman Anglo-Sakson ýurtlary dünýäň beýleki ýurtlaryny öz kontrollyklaryna saklamak üçin ýa-ni schemany ulanýarlar. Ýagny şol özleriniň täsir edäjek ýurtlarynyň owurlaryna ýa resmiýlerine, şinowniklaryna owurluk jümrülük ýollar bilen çykarylýan puluň çykarylmagyna hem saklanmagyna ýol berýärler. Ýöne soň şol adamlaryň, şol şinowniklaryň, şol resmiýetliň, siýasatçylaryň, biznesmenleriň jylawyny öz ellerine saklaýarlar. Sebäbi olara şolara garşy ular reali ihsasda, olar hemme ýa-ni sırlary, olan maliýe galplyklary bilen baglanyşykly sırlar şol banklaryň eýeleriniň elinde, hem o banklaryň üstünden gödäwçilik edýän gizlin gulluklar, Anglo-Sakson döwletleriniň gizlin gulluklarynyň gödäwçiligi aslynda. Şoň üçin olar ýa-ni özleriň täsir ediş metodlaryny şoň üstünden ulanýarlar, ýa-ni usullaryny. Şol pulun gelip çykýan ýurtlaryna täsir edýän ýa-ni resmiýleriň jylawlaryny öz ellerine saklaýarlar, şinowniklaryň, biznesmenleriň de şo döwletleri şolaň üstünden, şol adamlaryň üstünden dolandyryp bilýärler ondan. Öz täsirlerini ýetirýärler, iş şerki siýasatyna da, daşarky siýasatyna da. Şol maksady üçin odalyna döredilen zat, şol ýa-ni taklanyp gelinen zat, ýa-ni offshore diýilen zat. Indi şolar ýaly offshore merkezleriniň biri günnäger döwletlerine soňky wagtlar peýda boldy. Günnäger döwletleriniň birinde olam Birleşen Arap Emirlikleri. Birleşen Arap Emirlikleri şu gün ýakyn günnägerde iň bir özüne, ýa-ni şu maliýe meselesinde, maliýe ýatyrmak meselesinde iň bir özüne çekici ýurtlaryň birine uruly. Şoň üçin hem ol diňe bir ýakyn günnägeriň biznesmenler, telekeçiler däl, ýa-siýasatçylar däl, hatda günwataryň hem telekeçiler hem siýasatçylar hem öz pullaryny şo taýda gatyryp başlady. Netijede de soňky döwürler Birleşen Arap Emirlikleri iň güýçli tepkine ösýän döwletleriň birine uruly.
Indi şolam şo ýanky döwletiň ösmegine ýardam eden zatlaryň biri boldy sebäbi daşarky valyutalar, ýani daşardan investisiýa görnüşine gelýän pulanma hemem şol döwletiň öz banklaryna ýatyrylýan ýanky gaçak ýollar bilen getirýän pullar amma. Olara min soňunda kimiň bähwidini işleýär? Şo döwletiň öz bähwidini işleýär. Şo banklarda saklanýar, Birleşen Arap Emirlikleriniň öz bankyna girýär. Olam döwletiň öz dolanşygyna girýär-de şolar ulanýarlar ýanky pullary. Şoň üçin hem şolar ýaly pullar saklanmak üçin hem ýanky Birleşen Arap Emirlikleriniň ýolbaşçylary şertler edipdirler ýörüýdi. Bir tarapdan elbetde Birleşen Arap Emirlikleri käbir beýleki Arap ýurtlary bilen bir hatarda nefte bay, nefte we gada, esatan hem nefte bay öňdäki döwletleriň biri hataplan ya. Hem APEC bileşigine de girýär Birleşen Arap Emirlikleri. Ýöne şugun kugun neftden gelýän döwletiň girdejesi şoň umuman de feudal girdejesiniň 40%-ni ýawar edýär diýip hataplan ya da umuman döwlete gelýän girdejin 40%-i şoň neftinden gelýär. Ýöne galan 60%-ni nirden gelýär diýilen tory ýa çykar. Galan 60%-i onu feudalaň üstünden gelýär, hemem şol investisiýalaryň üstünden gelýär. Daşardan getirilýän pulun hasabyna gelýän girdejiler, olaryň ýankaýjymy diýäli, döwlet ulanýar dürli maksatlar üçin, guruluş maksatlar üçin, başga önümçilik pudoklar üçin ulanýar. Inni biz indi Türkmenistana gaýdyp gelýär. Men ýankydatlar men näme üçin aýdyp otyryn? Şuň günün Türkmenistanyň çykarylýan pulun esasy bölegi şol Birleşen Arap Emirliklerine çykarylýar diýip hasapdan ýar. Şeýle çaklamaga da esas kän sebäbi şol ýegenden hem bizdäki bar bolan maglumatlara görä ýegenden hem esas gatnaýan uğurlary hem feudal edýän uğurlaryň biri şol Birleşen Arap Emirlikleri bolup durýar. Indi ýakyna men geçen hepde aýyň 11-nji fevralda biziň täze padşahymyz ýa monarchymyz ony isleseň islemeseň eýleýän roly eýleýän statusy şol Gurbanly Berdimuhammedow bana Birleşen Arap Emirliklerine ýörüýte sapara bardy. Bu sapar bilen näme men bu saparyň näme aýratyn tapawdy, näme üçin men şol Gurbanly Berdimuhammedowyň saparyny Birleşen Arap Emirlikleri bilen baglanşdyrýan hem bu taýda Gurbanly Berdimuhammedowyň soňky statusynyň şeýle ýokary derejäge galdyrylmagy bilen bu taýda bu aralykda baglanşyk barmy ýokmy şu mesele ünse çekjek bolýan. Sebäbi ünse görseňiz şol Birleşen Arap Emirlikleri diýilen döwlet hem emirler tarapyndan dolanylýan döwlet, ýagny monarhiýa. Monarhiýa o taýda da miras, ýagny häkimlik döwlet dolandyryşy, döwlet häkimiýeti atadan oğluna geçýär ýa-da şol maşgalaň agdasyna geçýär. Şona men ödem bir gaty bir uly taryhy bolmadyk döwlet da Birleşen Arap Emirlikleriniň özi döwlet hökmüne dünýä kartasyna 1971-nji ýylda peýda boldy. Ýagny mundan bary ýogy 60 ýyl tögöregi odal peýda bolan döwlet. Şoň üçin bu taýda esasy instrumentler şu gıysa wagtyň içinde birinciden şu dünya arenasynda Birleşen Arap Emirlikleriniň şolar ýaly täsirli döwlete öwrülmegi. İkinciden hem şolaryň dolandyryş sistemasynyň Türkmenistan üçin öwrenýär ýaly barmy? Türkmenistan üçin diktatorlar üçin öwrenýär ýaly bar. Ýöne diktatorlaryň daşarda eger demokratik nukdanalardan garasak, mysal üçin halka bir zat bermek meselesinde Türkmenistanyň häzirki dolandyryş sistemasyna şu Birleşen Arap Emirliklerine şu da alsaga halk üçin peýdaly bolar diýilen ýaly gaty ad, gynansak da gaty ad. Ýöne döwleti dolandyrjy güýçler üçin öwrenýär ýardatlary bar, näme üçin esasana mine maşgala bolup ýurdu dolandyrmakdy. Ine Gurbanly Berdimuhammedowyň maşgalasynyň ünsün näme üçin Birleşen Arap Emirlikleri şeýle özüne çekýär. Diňe bir pul ýatyrmak mümkinçiligi bilenmi? Ýok, diňe bir pul ýatyrmak mümkinçiligi bilen däl. Soň dolandyryş sistemasynyň özünden olar üçin hem alary ýarlatdy. Ýagny sen özüň maşgala bolup mundan beýlek atadan oglu şo döwletiň dolandyryşyny miras hökmüne geçirmekde de öwrenýär ýardatlar bar eken şolarda. Sebäbi şol Birleşen Arap Emirlikleri biz aýtdyk
Döwlet hökmüne 1971-nji ýylda döredi diýdik. Da ondan o taýda nähili ýagdaý bolan syýasy sistema, döwlet duruluşy. Ondan odal gaty irk döwürden alsak, mysal üçin biziň eramyzyň 7-nji asyrlaryny alsak, ýa Muhammed peýgamberiň ýaşan döwürlerinden alsak, şo döwürlerde şo territoriýalar häzirki Birleşen Arap Emirlikleriniň territoriýalary emirliklere bölünipdirdi. Kiçik hanlyklary ýaly bölünipdirdi. Şolar Arap halifatynyň düzümine giripdir. Şo döwürdäki Arap halifatynyň düzümine giripdir. Soňradan bir neme soňra 11-nji asyrda Oman karollugy, Oman paşalygy onu öz garamagyna alýar, ýanky territoriýalary. Häzirki Birleşen Arap Emirlikleriniň territoriýasyny. Ondan soň aradan bir näçe asyr geçen soň 19-njy asyryň 20-nji ýyllarynda, ýene mundan 150 ýyl töwerek ozal, ondan hem hat köpürä 200 ýyl töwerek bolýar-da. 200 ýyl töwerek ozal ýanky Anglçanlar, Angliýan kolonialistleri şo taýyk barýarlar da, şo taýdan Newit'in bardyny, tege o döwürde şo döwürde de Newit bedrewlendiýilen ýaly sysylyp alynýan eken guýulardan, şo töwereklerde. Yani Arap çöllüklerinin, yani emirliklerin yerleşen yerinde. Maňa da Angliýan ýanky şo döwürde gemirjileri, kapitalistleri o da gyzyklamaýlar ýalar ýalňyç Newit de diýmek ony biz şo taýyp barsak mudam alyp biljek diýilen neme bilen goşun bilen barýarlar. Ondan şo taýda öz goşunlaryna bir ýyl baglap şoň üstü bilen Arap emirlerini egilişige gitmäge mejbur edýänlerde şo territoriýany, ýagny häzirki Birleşen Arap Emirlikleriň territoriýasyny şo Omanyň elinden, Oman karollugynyň elinden güýç bilen alýarlar. Ýagny güýç örkedip umuman gorkudyp alýarlar da, bar goşun bilen bar. Onun neticede şo taýda Arap ýanky Oman karollugy üçe bölünýär. Soň Angliýan tawindigine geçen bölegine ýanky Oman şertnamasynyňky territoriýa diýilýär. Yani Oman şertnamasynyňky bölük şol Angliýan territoriýasyna garamagyna gidýär. Neticede de şondan başlap 1820-nji ýyllardan başlap şol territoriýalar häzirki Birleşen Arap Emirlikleriň territoriýasy Angliýan tawindigine bolýar, protektoratyna bolýardy. Oňam çyýmalyny esasan şo Newitiniň aglaba bölegini Angliýa alyp başlaýar, Britaniýa alyp ýam şo döwürden şol kapitalistler, Anglo-Sakson kapitalistleri şondan ana mutgadan jedip peýda bolýarlar. Hem öz döwletleriniň hem senagatyny ösdürýärler, kuwatyny ösdürýärler. Başga da dünýäň dürli kunjoklaryny şo döwürde şol kolonial syýasat alyp baran sebäpli netijede de Angliýa ýam şo döwürde ullukan bir kuwatly döwlet ýöwürlýär-da. Şondan soň aradan 150 ýyl ýaly geçen soň 60-njy ýyldan başlaryndan başlap ondan Arap Ligasy diýilen bir birleşme bar. Onu eşdendiňdem. Olan 1945-nji ýylda döreýär. Şuň kunam 22 döwlet, 22 tane Arap döwleti ýerýär. Onu şonu 60-njy ýyldan başlaryndan başlap ýam şolar protest bildirip başlaýar. Janky Angliýan şo Araplaryň territoriýalaryna şeýdip agalyk edip bulan Newitini muduna diýen ýaly şeýdip alyp oturmagyna protest edilýärdi. Siz ýa çekilmeli goşunuňyz çykaryň bärden ýa bir diýe Arap döwletleriniň territoriýasy biziň diýe öz Araplarymyň özleriniň öz territoriýasyny dolandyrmaklaryna mümkinçilik beriň, öz tebii resurslaryny olar özlerine singdirmeli. Siziň hakyňyz ýogyny bu taýlarda nereden ol dünýäň o çetinden gelip bärlerde siz agalyk edip biziň ganymyz soran ýaly şeýdip hem Newitinde sonra oturýarsyňyz diýip protest edilýär ýalar. Ene bir goşun dirip daýat edip bir uruşak bolanoklar, daýat edenoklarda umuman utonurýarlar halkara arenasyna Birleşen Milletler Guramasynyň assambleýasynyň çyknemelerinde platformalaryndan edýän çykyşlaryna netijede de ahir soňy Beýik Britaniýa öz goşuny çykaryp dol şotadan çykyp gitmäge mejbur bolýar. Olam 1971-nji ýylda bolýar. Ondan şondan başlabam şol 1971-nji ýylda ýanky emirlikler şo taýdaky bir Beýik Britaniýanyň tawindigine bolan territoriýalar, ýagny aýtdyk Oman şertnamasyna girýän territoriýalar diýdik de, olam Britaniýa bilen baglaşan şertnamaň esasynda. Şolar jemi 7 tane emirlikden ibaret ekenler. Ondan bular birleşýärler de, ilki başda 6-sy birleşýär, soň 7-njisi ýene bir ýyldan birleşýär de, jemi 7 tane emirlik
Birin mertkez adyan bir adyan düşünjeti bilen aýtsa hanlyk diýdiňem bolýar. Bolmasa emirlik diýilen zat ine Bukhara emirligem bolan zat, olam bir öz boluşdy bir hanlyk, ýöne kişiräk bir hanlykdan ulrak bir zatda. Şol ýanky emirlikler, 7 tane emirlik birleşýärde, Birleşen Arap Emirlikleri diýen döwleti bar edýärler. Şoň üçin hem şo döwletiň adam şol, ýagny Birleşen Arap Emirlikleri, ýagny ýanky 7 tane emirlik öýdana birleşip döwletler ödýär. Onuň şoňam ilkinji prezident edilibem, şo iň uly territoriýa, şo Abu Dhabi emirliginiň territoriýasy hasaplanýan üçin şoň emirini şo döwletiň karoly, monarhi ýa-da prezidenti. Indi konstitusiýa dilinde olar prezident diýip adlandyrýarlar. Ol hakykatynda ol oň statusy şo hanyň ýa-da padşahyň, monarhyň statusy bolýar-da. Indi şu taýda şu provinsiýalara bölünen, ýa-da emirliklere bölünen görýäňiz. Ine bir ulrak kartada alsak, ine Birleşen Arap Emirliklerinin yerleşýän yeri, ine şu ýaşyl, goýy ýaşyl reňka Oman, ine bu sar renk Saudi Arabistany, ine şu taýda goýy sarrak renk, ine Melayakin renk Birleşen Arap Emirlikleri. Ine şulam 7 tane ýanky emirlige bölünýär diýdik, şolar 7 tane emirligiň birleşen emirlikleri şolar döwleti. Onuň bu taýda Ormuz bowady bar, ýanky Pars aýlagyna, Pars aýlagy bilen Oman aýlagyny birleşdirýän şu taýda Ormuz geçergeti we bowady bar, şoňa köp bölegi Iran tarapyndan kontrolly edilýär. Iran bilen Birleşen Arap Emirliklerini şol Ormuz bowady bölýär-de. Inni buňam geografik taýdan yerleşim ören amatly, feowda etmekde de tebäl deňiziň üstünden hem sen köpten newtingem geçirilen başga haritlaňam emedi bilýän. Bular ýaly ulrak kartada alsak, şu taýda şol emirlikler görkezlen dürli renkler bilen iň uly emirligem ýa kaýdyşymy ýaly Abu Dhabi emirligi, şoň paýtagtam Abu Dhabi diýip adlandyrylýar. Ýöne ilat boýunça Dubai emirligi köp, iň köp ilatly emirlik diýilip hasaplanýar. Territoriýa boýunça Abu Dhabi emirligi. Paýtagtam şo tutuş döwletiň öz paýtagtam Abu Dhabi'de ýerleşýär. Territoriýasy uly bolan üçin. Ene bular hem kiçiräk emirlikler, jemgy ýanky 7 tane idik-da, iň kiçisine Acman provinsiýasy, Acman emirligi ören kiçijikdirine şu taýda bir sar renk görýändiňiz. Ondan ine Şarja provinsiýasy ine emirligi, provinsiýa diýende emirlik da ýaşyl renk bilen ine beýlekler. Ine bu görýän şal renkden iň renkli nämäňe territoriýaňyz Oman döwleti, bu aýratyn döwleti diýýär. Şoň bir bölegim Omanyň bir bölegim ine şu taýda Birleşen Milletler emirlikleriniň ýokarysynda ýerleşýär. Ýöne bu ýam Omana degişli da. Yani umuman territoriýa meselesinde şular ýaly. Inni bir aýtdyk şo Gurbanly berdim Hömmedowyň ünsüni näme üçindir? Şo diktatorlar ýaly diktatoryň ünsüni näme üçin Birleşen Arap Emirlikleri ýaly döwletiň dolandyryş sistemasy gydyklandyryp biler diýdik da. Sebäbi ýanky emirlikler dolandyrýandan hemme hanlar. Şu emirler hanlar diýip gödegine getirýär. Indi döwlet guruluşy bu taýda nämeden ibaret? Bularda parlament barmy? Bularda parlament ýok. Bularda ýanky Birleşen Arap Emirliklerinde her emirligiň başynda oturan emirleň öz ýokary geňeşi bar. Emirleriň ýokary geňeşi diýip bir geňeşleri bar. Ana şolum öz boluşly parlament. Parlamentemde bar ýok 7 tane emirden ibaret da. Ole ýam parlamentem bolanokda bir öz boluşly bir dolandyrjy geňeş. Inni olaň roli nämeden ibaret? Olaň roli absolut şol häkimiýeti ele alan adamdan ýanky jemlenmesi, şolaň geňeşi. Ondan olardan aşakda maslahat berici federal geňeş diýip ýene bir zatlar bar. Olar kanun kabul eden, federal geňeşin bary ýogy 40 tane deputatdan ibaret. Oňam 40-synyň 20-sini her emirlikler öz territoriýasyndan saýlaýarlar. Olaram saýlamak diýilen adam nähil esasan olan kandidaturasyna ýene şol emirlikler öz emirleri hödürülýär ýa şolaň hökümeti, şolaň klany, dinastiýasy hödürülýär. Ol nemeler, kandidatlar. Ondan halk tesbiren bolýar. Ýani hödürlenen kandidatlary. O taýda syýasy partiýa ýok. Näme üçin ony aýdýar? Ýene de şol emirlikler özleri ahyrdan hödürülýärler diýär. Sebäbi halkyň hödürlemek üçin syýasy partiýa bolmaly. Ol Birleşen Arap Emirliklerinde siyasi partiýa diýilen düşünje ýok. Ýani döwletiň durmuşyna gatnaşýan. Opozisiýa diýilen da asla ýok.
dolandırıcı parti diýilen düşünjede ýok. Şoň üçin ýanky kandidaturalary şol endi bir aýtdyk maslahat berici federal geňeşi diýip bir zat bar diýdik. Şoňa bary o 40 tan deputat saýlanýar diýdik. Bolyn şoňa ýartyny halk tepberip saýlaýan bolsa, ýöne şolon kandidaturasyny hödürleýänler hem ýene şol emirler, şol emirlikleň emirleri ýa-da şolon klany, şolon dinastiýalary. Şolar öz adamlaryny hödürleýärler. Netijede ýene de şol maslahat berici geňeşe gelýän adamlar hem şol dinastiýalaň, şol klan emirleň öz adamlary bolup çykýanda. Ýöne oňa da şoň ýartyna nifes berdiren bolýarlar da adaty ilata. Indi galan ýarty, ýani 40 sany deputat diýdik, o galan ýartyny kim saýlaýar? Galan ýartyny şol emirleň özleri belleýär. Ilata ses berdirmän özleri belleýär. Ana şeýdi ben ola maslahat berici geňeş. Olam parlamentim däl, täze parlament diýilýän zat kanun kabul etmäge mümkinçiligi, ygtyýarlygy bolmaly. Bu federal geňeş diýilýäniň diňe teklip hödürlemäge ygtyýarlygy bar. O tekliben bular kimlere hödürleýärler? Şol ýanky emirleň geňeşi diýilýän ýokorup geňeşi hödürleýärler. Ol emirleň geňeşem ýanky aýşyşmy diýil bar, ýok 7 tany emirden ibaret. Şolaň birem şol ýurdun prezidenti, ýagny ýurdun esasy emiri. Şolaň birem. Ana şolaram hemme kanuny şolar kabul edýärler. Sud sistemasynyň işleyişi şol demokratik döwletlerde bolşýarlar, olaň ýanky maşgala dawatyny çözýän sud ola şerigat sudy. Ol gönnün şerigat düzgünlerinden uğralýar. Maşgala dawalarynyň daşary jinayet jogapkärçiligini şekil degişli meseleleri ol ýanky bilen öz aýraçyn sudy bar, dünýä sudy diýip sud bar, ýöne olaňam kanunyň köp bölegi şerigaty esaslanýar, ýöne käbir bölekleri günwataryň siyasi sistemasynda bar bolan umuman ýanky kanun düzgünlerini normalaryna eýerýän ýanky kodeksler diýip hasaplanýar. Onam olar müsürden göçürip alýar. Müsürüň kanunçylyk sistemasyndan göçürip alýarlar öz döwründe. Täze müsür şo ýakyn günlerde Arap ýurtlarynyň içinde irki döwürlerde Napoleonyň döwründen başlap günwatara mahsus kanunçylyk düzgünlerini esasan şol sud sistemasynda jinayet jogapkärçiligini, jinayet kodeksiniň düzgünleri bilen baglanyşykly şol günwatara degişli zatlardan alýarlar köpüsini müsürüň özi alan üçin. Şoňa belli bir derejede täsiri beýlek Arap döwletlerine de ýetdi. Şol Birleşen Arap Emirlikleriniň hem şol jinayet kodeksiniň dünýäge bölegi umuman ýanky bir aýtyp sud iki topara bölünýär diýdik. Bir şol şerigat sudy we maşgala meselelerini çözýän biram jinayet meselelerini teljerýän adaty sud bar diýdik. Ana şol adaty sudyň ulanýan kodeksi esasan ýankyýaly. Hem şerigat düzgünlerine bar, hem belli bir derejede şol günwatara mahsus dünýäge jinayet kodeksleriniň hem standartlaryndan ibaret diýdik da. Indi ýöne döwlet dolandyrşy ýankyýaly monarxi tarapyndan. Indi biziň diktatorymyzyň hem şo taýyp gatnap şeýdip şo Birleşen Arap Emirlikleri bilen ýakyn hyzmatdaşlyga şeýle gazyklanma bildirmeginiň özüni mene näme bilen düşündirýär. Diýmek şolar dinastiýa bolup döwleti el alyp döwleti dolandyrmak meselesinde şolardan öwrenýär ýardamat bar diktatorlara. Esasen maşgala bolup dolandyrmakda hem döwletiň dolandyrşyny miras görnüşinde atadan ogula geçirmekde ýa-da şol bir maşgalaň agdasyna geçirmekde ana şolardan alar ýardamat bar. Şoň üçin hem ana biziň diktatorlarymyzyň hem şo taýpynda ýygy-ýygydan gatnap başlandyklaryny görýäs, olaň nebereleriniň, ýegenleriniň şo taýda gatnaýandyklaryny görýäs. Indi soňky edilen saparda da bir ünsi çeken zatlardan käbirlerini men görkezjek bolýan, onam Türkmen telewizionyanyň şol watan habarlaryna da berdiler. Ene şo taýda Berdi Muhammed baran bolýar da 11-ne bardy, günüň birinji ýarmyna eýem şol umuman dünýäde iň uly meçhitlerin biri bolan musulman meçhitleriniň biri bolan Şeyh Said adyny meçhide tapar edýän şular ýaly geýnugda bardy. Bagana telpek geýen bolup ýanyna da Türkmenistan müftüsini alyp barypdyr. Indi bu meçhidiň hem aýratyndyr tarapy näme? Birinciden dünýäde iň uly meçhitleriň biri diýdik da ýanky umuman meçhidiň içine bir wagtda namaza durup biljek adamlaryň sany ýa-ni ýerleşdirip bilýän sany 40 000 töwerek diýilip hasaplanýar. 40 000 adamyň bir wagtda namaz okumak üçin niýetlenen meçhidine şu gümmezleň aşagyny. Ondan umumanam şu gümmezlere seyreden şu gümmezleň sany 82 sany gümmez bar diýip hasaplanýar da.
Ondan buňam şol diňleriniň beýikli 107 metr näştaýda görýän. Muň daşyndan eger meçidiň öz içinden namaz okamaga yer bolmasa 40 000 adamdan köp adam barda. Onda da şoň howlusy bar näştaýda daşynda. Umumyň şoň tutýan meýdany 20 000 kvadrat metr diýilip hataplanýar. Tutuş meýdany 20 000 kvadrat metr. Ondan ne bilam ne şu daşky meýdançasy. Şu yan kaýdyşy meýaly içinde adamlar yerleşmese 40 000 adamdan köp geldi adam. Şuňa daşynda howlusunda da namaza durup bilýärler. Indi Türkmenistanyň prezidenti, ýanky prezidenti diýenden halk maslahatynyň başlygy biziň monarchymyz täze padşahymyzy gydyklandyran meçit bilen baglanyşykly näme gydyklandyryplar, näme şol ala böyle meçide tapar edýär. Indi şol Göktepe'de Gorjok diýen ýerde bile ahal welaýatynyň merkezi gurulup ber şu wagtlar bilýänsiňiz onu eşdendiňizem şonu minni arkada şäher diýip atlandyrmakçy bolar. Şo barada da karara gelindi. Indi şo taýda Türkmenistanyň iň uly meçit gurmak külkülüne düşüpdirler bolar. Olam ýanky Gurbanly Berdimuhammedowyň inisiatiwasy bilen ana şo meçide minni şu ýanky ýaly durupdy, bu şoňa meňdeşirä edip gurmak üçin şunlardan bir tejribe almak üçin barýa. Ýa-ni da öňüň kömekçilerini alyp barypdyr. Birden resmiýleri şunu öwrenmek üçin, şulardan tejribe almak üçin hem müftüsine alyp barypdyr da. Ondan üstesine de şu taýda şol Birleşen Arap Emirlikleriniň ilkinji prezidentiniň aramyky diýerler da umumyň Mazar mawzeleýi ýerleşýär. Ony telewizionyada görkezmediler, belki gadagandyr da Araplaryň öz düdügini boýunça musulmançylygyň telewizionyada görkezmediler. Ýöne ilkinji bilen baryp diýen şo taýda doga okady diýen müftü bilen Berdimuhammedow. Soň o taýdan çykyp meçidiň içine girýärler, şu taýda görkezilýär. Ene şu daşky nemesi, daşky howlusynyň yeri ene şular ýaly mermerden edilen dürli nagyşlar, güller bilen mermerden. Ondan bular meçidiň içine barýarlar, meçitde sowat goşurýarlar birege ne bilen daşky tütünleri. Ene şu Kur'an bilen Kur'an kitabı bilen şu taýda namazlyk gatýar bir näme içinde, karoklan içinde görseňiz. Ana şonu hamalan ha Gurban Berdimuhammedow ýany bilen ertipde sowgat görünüşinde şu meçidi üçin, ýagny Şeyh Said adynyň meçidi. Indi Şeyh Said adynyň diýmeklik näme? Ol näme bilen baglanyşykly? Şu Şeyh Said şol Birleşen Arap Emirlikleriniň ilkinji prezidentiniň ady, şu ilkinji sultanyň ady. Şu 1971-nji ýyldan başlap 2004-nji ýyla çenli şol Birleşen Arap Emirliklerine padşahlyk eden, ýani prezidentlik eden adam. Hakykatdan noň rolu padşah, ýani prezident diýip adlandyran bolýarlar da. Ana şolam ýanky Abu Dhabi şäheriniň emiri bir wagtyň özünde ödem gadymdan gelýän dinastiýaň wekili şol. Şol iň uly provinsiýaň, iň uly emirligiň şol ýanky emiri hökmünde şol prezident saýlaýarlar. Konstitusiýa boýunça da berkedilen. Şol adam ana şol ýurdy 2007-nji bagşlan 1971-nji ýylda şoluny döwlet hökmüne döredilenini emirlikler birleşip şondan başlap dolandyryp 2004-nji ýyla çenli dolandyr. Ýagny 33 ýylyň dogamyny. 2004-nji ýylda da gümürtük ýagdaýda aradan çykýar. Bolmasa o wagt 2004-nji ýylda ýam 86 ýaşynyň içinde, 86 ýaşynyň içinde bolýany şo taýda gümürtük diýip şuha bildirmek üçin nähili bir waka ýa-da şol adam birin ilkinji edek umumyň Arap döwletlerinde bir täzelik girdi. Şowun bir karar kabul edýär. Ýagny ayal maşgalalardan birini ilkinji edek Arap döwletleriniň taryhynda ayal maşgalany bir prezidentlik wezipesine bagışlan, ýani ministrlik wezipesine belliýär. Onuň taýda ulu dawa turýar. Onda da o diýeni göwürdi, tarapdarlaryna tapýar da şonu belliýär, şol bir aýaly ministr edip belliýär. Bolin şoňym ýanky prezidentiň özüni şol dolu ady Şeyh Zayid ibn Sultan al-Nahyan diýilýär. Şol adam öl tapýarlar. Ýanky ýurdun prezidentini tarpata aýny öldü diýerler. Edil şoň, şo belläň güni ýöne belläp ýetişýär kararda gol çekýär. Ýöne şol ana şondan başlagan täze düdügünü ýola goýýar. Umumyň ayal maşgalalaryň
yani hükümet wezipelerine bellenmek barada şo neçeni dowam edip gelen gadagançylygy şol birinji bolup bozuya Arap ýurtlaryna da şo dülgüni umuman giyirdi ya. Sondan soňra meýär şo praktika ýuwaşlyk bilen ondan Arap ýurtlaryna emirliklerine de ulanyp başlanýar. Ana şoň iňeden bir gowy işleriniň biri şo hasaplanýar, ýöne şol gelen kararam belki şoň başyna da ýetendir diýilip hasaplanýar. Sebäbi ölüminiň sebäbi barada hiççili bir degerli maglumat berilmedi şondan soň. Ondan soň ýanky ölümünden soň bu paç emirlik ýanky prezidentlik wezipeti kürsüsi oğluna geçýär. Oňam ulu oğullarynyň birine geçýär. Olam ýanky Arap emirlikleriniň ikinji prezidenti bolýar da şu 2004-nji ýyldan başlap. Ol adam Halif ibn Zayd al-Nahyan. Bolam 18 ýyllap dolandyr ya 2004-nji ýyldan 2022-nji ýyla çenli, ýani geçen ýylyň maýyna çenli prezidentlik wezipetini ýerine ýetirip gelýär. Ýöne olam aradan çykdy geçen ýylyň maýyna, ondan soň oňurny nähäder kawat şoň inisi Muhammed ibn Zayd al-Nahyan ýerine ýetirýär. Indi bu taýda da örýän täsin bir neme bar da, ýani so dinastiýa bolup dolandyr gelmek diýdik da. Bu gaty dinastiýa, şo al-Nahyan diýilen adamlar, umma şo ýanky ne beren şu Abu Dhabi şäherini hem emirligini dolandyryp gelýän döwrüni umuman alsak, şoň umum döwrüni alsak 260 ýyldan gowrak bolýan. Her edip görüň men şu taýda şoň spiterini getireýin. Inha 1761-nji ýyldan başlap şol Abu Dhabi emirligine yol başçylyk eden, inha şol yol başçylyk edip gelen şol kanalyň dinastiýaň wekilleri şu taýda şolaň sanawy başlaýdy. Ene şol 1761-nji ýyldan başlap gelýän bolsa 262-nji ýyl bolýar şu ýyl. Ene iň soňky täzer kwagdam şo ýurdu dolandyrýanam Şeyh Muhammed ibn Zayd al-Nahyan. Üferseňiz şolaň familiýalary Nahyan bolup gidýändir. Şo Nahyan diýmek şo dinastiýadan diýmek, al-Nahyan ne şol dinastiýaň adamsy diýmek. Emma olaň öýe atlary Şeyh Zayab, Şeyh Şahbud ne şolaryň öýe atlary şolar. Nähäder ki prezidentiň ady Şeyh Muhammed. Şeyh Muhammed da Muhammed. Geçen ýylda aradan çykan agasynyň ady Halif. Ondan olan kakasynyň ady Zayd. Häzir şol iňuly mescidem şol ýankyň şolaň kakasynyň adyna dakylan mescid, ýani Şeyh Zayd adyna mescid diýdik da dünýäde iňuly mescidlerden biri. Ana şol adam şu 2004-nji ýylda bir aýtdy gümürtük ýagdaýda aradan çykdy diýdik da. Şoň hatirasyna 2007-nji ýylda şol mescid gurulýar da şoň adyna dakylýar. Indi bu adamam Şeyh Zayd diýilen adamam gaty uly köp çagaly ýanky dinastiýaň atasy ol. Seret görseňiz ne şu taýda Wikipediýada maglumat bar da şol jemi 9 gedek öýlenipdir diýilip hasaplanýar. Käbir nemeli maglumatlara görä 8 gedek. Ýöne şol 8 ýa-da 9 aýalyndan jemi 19 sana oğlu bolýar, 11 sanam gyýdy bolýar. Görşüňiz ýaly 30 san çagasy bar eken. Şol oğullaryndan soň 9-sy hökümet işlerinde işläp gelýän adamlar, käbirler aradan çykdy, käbirler häzirem bar. Indi şolaň wezipelerini ünsüberiň. Bulan hemme çagasy ýokman döwlet dolandyryşyna gatnaşýar, şol ýa resmi wezipeler diýip düşünmeler. Olardan köpüsi ýöne biznes telekeçilik şirketlerinde meşgullanyp ýören adamlar. Ýöne şol 19 tane oğlundan 9-sy ýa bir ad ören uly wezipelerinde işleyen adamlar ýa-da işläp gelýän adamlar. Inhamat haly üçin şol Halif ibn Zayd geçen ýyl aradan çykan. Ola hem Abu Dhabi'ň hem emiri boldy, hem şol Birleşen Arap Emirlikleriniň ikinji prezidenti boldy. Ondan on beýle bir dogany Sultan ibn Zayd. Ol Birleşen Arap Emirlikleriniň premier ministriniň orunbasary wezipesini eýläp 2019-njy ýylda aradan çykan. Ýöne 97-nji 2009-njy ýyllar aralygynda premier ministriniň orunbasary bolan ondan Muhammed ibn Zayd ol
üçüncü prezident, yani häzirki prezident, hemem Abu Dhabi'nin emiri. Ondan soň ýene bir oň inisi, olam premier ministriň orunbaşarlarynyň biri, olam şu adam şo wezipany ýeleýär. Ondan soň ýene olaň inlilerden biri Hazza diýilen adam. Olam Birleşen Arap Emirlikleriniň milli howpsuzlyk boýunça maslahatçysy bolup işleýär. Olardan ýene biri Saif ibn Zaid, ol Birleşen Arap Emirlikleriniň içeri işler ministri wezipesini ýerine getirýär. 2004-nji ýyldan bäri, ine 20 ýyl geçip barýar, 19 ýyl geçipdir. 19 ýyllap şo bir ministr oturýar, içeri işler ministri. Ine şulaň neberesinden, şulaň dogonlarynyň biri. Otaň Tahnun diýip ýene bir dogonlar bar. Ol 2016-njy ýyldan bäri Milli Howpsuzlyk Gurulugynyň maslahatçysy bolup işläp gelýär. Ondan Mansur diýip ýene biri bar, Mansur ibn Zaid. Ol prezidentiň işleri boýunça ministr diýip bir wezipe bar. Biziň dilimizde de aýtsak prezident administrasiýasynyň başlygy bolýar da. Bularda şol ministr diýip adlandyrylýar. Prezidentiň işleri boýunça ministr. Ana şo wezipany ýerine ýetirip gelýär. Edil häzirki wagtam ýene bir kiçi dogonlarynyň biri Abdullah. Ol 2006-njy ýyldan bäri Birleşen Arap Emirlikleriniň hem daşary işler ministri hem halkara gatnaşyklary boýunça halkara hyzmatdaşlygy boýunça ministr diýen wezipe bar, ana şonu ýeleýär. Man görşüňiz ýaly, ine şular ýaly ullukan bir dinastiýa, ondan bulardan ana şular ýaly biziňki ýaly diktatorlara öwrenler ýaldatdy, he maşgala bolup el alyp, soňam şular ýaly möhüm wezipelerem öz aranda paýlaşaýmaly eken. Oğulluň edil onlar ýaly çağılan sany 30 sany bolmasa da ýanky Birleşen Arap Emirlikleriniň odalky prezidentiniň çağalarynyň ýaly ýa-da 9 sany aýalyň bolmasa da ýegenler bar. O ýegenleriň çağalary bar. Olary paýla bermeli. Umman ana şol ugur boýunça gidip barýar. Men şu meseleni hem üçin şolar ýaly aýratyn dolanyp gelip şu arada gurrun edip oturýaryn. Türkmenistanyň dolanlaryşy inni gynansak şol ugur boýunça barýar adamlar. Bizim ümidimiz indi şu tarapa. Bolmasa indi şu çaka çenni biz näýlem bolsa konstitusiýaň güdünni, konstitusiýada bir teoriýa taýdan dünýäge demokratik döwlet diýilip hasaplanyp gelnenem bolsa, şu konstitusiýada berkedilenem bolsa, şoluny ýakyn wagtlarda şol alınýar, teoriýa taýdan alınýar, praktika taýdan ýem alınýar hasaplaýyn. Buna da ýene de bulan bizim öz günämiz. Halkyň öz günäsi, Türkmen halkynyň, Türkmenistanyň halkynyň öz günäsi şu. Bizde mümkinçilik boldy soňky 30 ýylyň dowamynda halk birazcık garsyna galan bolsa, birazcık gaýrata galan bolsa, şol dünýäge ýol bilen, ýani monarkiýa ýol bilen däl, dünýäge nähilem bolsa, azawlawan bolsa bir demokratiýaň alamatlary bar bolan düzgünleri saklap, sistemany saklap, sebäbi bizde parlament bar. Parlamentde saýlawlar bar, iň bolmanda bir göz üçin geçirildi. Şonu göz üçin näle iş ýüzünde halka hyzmat edäjek bir sistema öwürmek üçin mümkinçilik boldy. Sebäbi şu struktura bardy. Tabiat dargandan soň şu strukturany bir de alyp berdiler. Ha struktura bar. Şunu esaslansaňyz, şunu işledip bilseňiz, ha işledip bilseňiz, şu maşiniýal taýýar, şunu işlediň de ulany beriň diýip berildi şol bize. Ýöne şonu biz işledip bilmedik. Şu parlamenten bizde var ýerine ýetirýär, hökümetem manha ýa-ni ministrler kabineti görnüşinde. Ondan suut sistemadan bar. Olaram dürli strukturalardan, dürli baskançaklardan awarat. Jinayet kodeksi wa taýýarjak jinayet kodeksini biz käbirdatlaryň üstüne ýetirip Türkmenistan öz jinayet kodeksi edip alındy. O Sovet döwründe de bar Türkmenistan öz jinayet kodeksi diýenler. Konstitusiýanyň bir adarak üýtedildi. Odalky Sovet döwründäki bolan konstitusiýany birazcık üýtedip döwletden öýdümiň konstitusiýamyzda da eýe bolduk. Şu konstitusiýaň içindäki berkedilen düzgünlerem, hukuklarym, haklarym, hemme kanunçylyk düzgünlerem, ösen demokratik ýurtlaryň düzgünlerini doldury aýyp gelip duranlar. Oň içinde köp partiýalyga da ýol berilýär, söz azatlygyna da ýol berilýär diýip ýazylýar. O taýda ýanky erkin saýlawlara da ýol berilýär, hemme da ýol berilýär. Ýöne şonu bir dana taýýarjak maşyny biz işledip bilmedik. Biz näme etdik? Şol ýokardan gelen haramzadalarymyz, bizim türkmenler şol ýanky döwlete ýol başçylyk edýänler şonu işleder de halkyň bähbidi üçin ulanarlar diýip biz garaşyp şeýdip gol oşurup oturduk adamdan köpüsi.
Ne bizim ödemi de karşılık görkezdik bizim ne bir ögün jok bolup aýdamokda soň ýanky şu ýol bilen bar ýanyna eýen biz şo 90-njy ýylyň başlaryna Niýadow gäbe adyp eýen edeletli ýol beri urandan öz şahsiýet kultuny öňe sürüp o konstitusiýa düzgünlerini basgylap edenetçilikli öz dil üstü bilen görkezme beren bolup o bolanok bu bolanok diýen bolup tawa solo pul seçen bolup adamlar şäherlere gatnaşdyryp isleýänni türmäge basyp isleýänni wezipeden gidirip isleýänni belleýän bolup şey dip öz başyna hereket edip urandan eýen biz bildik ine şu monarhiýa ýoly bilen diktatura ýoly bilen gidip barýanyny şoň ölün öňüne aljak bolup ýöne halkdan gollaw bolmady bu hal şoň şinem bu halkyň günähdi şu taýýar zady biz işledip bilmedik. Şol haramzadalaryň şo maşyny özüçe işleden bolup öz wagtlar üçin ulanmaklaryna döwlet maşyny öz wagtlar üçin ulanyp ine-de ýagdaýyňam şu günkü güne gelmegine sebäp bolduk. Halkyň özü şoňa sebäp boldy. Innen bilenmegini mundan beýle häzir şu gidip otursa inni näme galdy? Inni bir ýöne bir zat galdy. Konstitusiýa üýtmetmegi ýerden etdiň. Mundan beýle Türkmenistan inni dünýäge demokratik döwlet däl, Türkmenistan monarhiýa döwleti. Ýa-da emirlik. Döwlet hem däl, emirlik diýip oglan etse-de şoňa garşy çykyş etjek bardyr öýdýärmi? Halkyň ödem aň düşünjesi hem gynansak haktana şu ýagdaýa geldinni, şu orta asyrlar döwründe hanlyk ýa emirlik döwründe ýaşan halk we tabyn halk näme diýilse, han näme diýse, emir näme diýse leppe edip şoň öňünde diýse çöküp şoň aýagyna ýykylyp, elini aýagyny oşap ýören halk we şu orta asyrlarda şoň ýaly diler eken, han gelse, ýa-ni emir gelse, elini aýagyny oşaşyp. Gadim döwürde ýok diýäňizde, ýok, bolmandyr, türkmenden köpüde etmeýändir onu. Ýöne emirliklerde, hanlyklarda hanyň elini oşamaklyk, emiriň elini oşamaklyk ol döwürde de bolon zat ol. Ýöne türkmenlere gedek gelende şuňky şoň gözüni çykardylar. Şuňky şoň gözüni çykardylar. Şoň şin indi diňe ýene konstitusiýa girýärmek galdy. Iş ýüzünde bir ýan gynansak da, eýa mana şoňa eýe bolduk. Absolut monarhiýa, emirlige, nähilatlandyrsaň atlandyr beriň ýöne bu. Indi demokratik dünýäge döwletiň hiç ýerinde suduram ýok. O zaman näle masa suduru bardy, göz üçin bir zatlar edilýärdi. Indi ýöne näme galdy? Nesilden nesile geçýän şoň häkimlik döwlet häkimiýeti nesilden nesile geçýän edip oglan edäýmek galdy. Ona mene Berdi Muhammedowlaň dinastiýasyny dolandyrmaly, diňe şolaň haky bar diýse häzir halkyň etjek zady bam hana adamlar aýdyňany. Bulam näme üçin halk maslahaty diýip ýanky ýokary organy döre diýdi, oňa da öýde başlyk bolup otýar. Ýanky ýaly düzgünleri häzir giýirse adamlar gollaýaňyzmy? Na bir konstitusiýa şunary ýaly bir düzgün ýerjek bolýar. Ama biziňe ine gülýal şagalamyz we ona biz olara çerbe berýär. O biziň şagalamyzda geçirip bersek nähili görýäňiz diýseler. Diýse Berdi Muhammedow. Şoň içinde aýyşyny ýa bolmaz diýip garşy çykjak ýaşaly bolar öýdýärmi? Dedim şo taýgamda odalla bolşýaly şol halk maslahatyna taýlanjaklar, şo oýnatdy ýaşullar, şo bir dügünçök üçin barýanlar, şo dügünçöklerine gaýdy poşal bolup, näme elgarlaryň gallaryanlyklaryna da düşünmän, şo öňünden berilen görkezme goýunço, Berdi Muhammedow näme diýse bolýarmy diýse bolýar diýin. Men adamlar meni şunu oňlamok. Sizem oňlayan dälsiňiz diýse de oňlamaň. Adamlar şular ýan teklibim madidigem hökman gollan diýip olara görkezme berilýär. O teklip nämeden ibarat? O teklibi sen kabul etseň, sen geljeňe näme boljak? Sen geljek nesilliňe näme boljak? Türkmen döwletine näme boljak? Halkyň ykbalyna näme boljak? Oňa olaň akyl çatjak adamlar däl. Sebäbi olaň akyl çatmak üçin biradasyk düşünjän giň bolmaly. Biradasyk ödüňem halkyň ýagdaýy üçin ýüregiň gylýan adam bolmaly. Ondan ýokarkular bir zat edäýmesin diýip birden maňa ýaýmesinler diýip gorkmaýan bolmaly. Halkyň bekwiedini iň hatarda goýup bilýän adam bolmaly sen. Üstesine de birazcık siyasata düşünýän adam bolmaly, kanunçylyga düşünýän adam bolmaly. Ýöne ol hüdürlenýän ýaşuldan haýsasy ýuridik taýdan bir bolýa bilim bolmasa da, ýöne gazaklanyp bir dünýä jemgyýetçiliginde şolar ýalatlar nähil edilýär, döwlet gurulşy nämeden ibarat?
Ol nähil mehanizmler boýunça işlemeli kanunçylyk, nähil esaslarda, nähil normalar esasında kabul edilmeli. Hiç o zatlara düşünýän adamlar şolar. Elbette düşünmeýän adamlar. Birden dinduklar, ýöne düşünýänler bar bolanlar da şolaram geplemedi ýaly edilýär, gorkulýar. Gorkuýarlar. Gorkudulmasa da öýleri şonu öz ýüreklerine guýup şo gorkuýuny, öýleri şonu göterip berler şo gorkuýuny. Netijede de ana şoňa barýar. Netijede ana şoňa barýar. Indi ýene ýanky tapardan birazjyk bir bölek görkezjek bolýanna. Umuman şu maskaraçylygyň bir bölegini, ýani bularny birinji gün ýanky aýdyşymyz ýaly birinji baragyna meçide tapar etdi. Şo dünýädäki iň uly meçidlerden biri diýdik de, şoňa tapar etdi, sowgat gowşuran boldy, soňun ödem sowgat alan boldy, namazlyk bilen Gurhany gowşurdy ödi. Olaram baňa dünýädäki ähli 20 meçidler baradaky uly bir kitaby sowgat berýärler. Häzir ine bular Gurhan bilen ýanky namazlyk, ine bularam bu Araplara moňa şo dünýäň iň uly meçidleri barada suratlar bilen bedelen hem şolar barada maglumatlar öz içine alýan ullukan kitaby şeýdip sowgat berenmişler olan magnaýla diýip inha kabul edýär. Ondan bu meçidden tamam, bu taýdan meçidden çykyp şol Birleşen Arap Emirlikleriniň prezident köşküne baryp şol häzirki prezident Muhammed ibn Zayed Al Nahyan bilen gepleşik geçirýär. Şo taýda gepleşik bilen geçişini seredin. Emir bilen duşuşýar. Ana şola monark ine şol adam. Ana aňyrda durun. Häzir gelýärler. Şolaň ýene gepleşikde oturanlaryny şu delegasiýa wekillerini özlerini alyp barşlaryna seredin häzir. Men diýjek bolýam ine şu taýda. Ine bu taýda Araplar otyrýar. Bular Araplar hemme şoň garnaş diýip düşünmäň, bu delegasiýa wekilleriniň içinde adaty resmiýler hem barda. Ine bu taýda da demokratik dünýägi döwletiň resmiýleri otyrlar, delegasiýalar. Ine bizde konstitusiýa boýunça Türkmenistan demokratik dünýägi döwlet. Ine şoň wekilleri otyr. Ýüzlerini ýerden galdyryp bilýänlerdirler, ellerine şol ruç galyp şol ögredilen zat edýärler. Ýüzüňizi galdyrmaga hakyňyz ýok. Türkmenistan ýanky haram dagyna garşy tediň seretmäge de hakyňyz ýok diýip görkezme berilenler. Bular hiç zat ýazanok, ýöne şeýle urusçylaryny oýnady otyrlar. Bular jiňa şol ýanky ritualy ýerine ýetirýärler. Indi bu tarapdaky, sağ tarapdaky Araplara seredin. Bolmasa şolara minha diktator ýurdunda ýaşy diktator rejiminde ki resmiýler şolar. O taýym diktator rejim ol boyun alsagam almasagam. Ýöne bulan öýlerini oturuşyna ýöne seredin. Öýlerini anamly otyrlar. O ýüzlerini ýere salanoklar, leppey diýip oturanoklar, arkaýyn seredip şu gepleşik bilen geçirýän gepleşiklerini dinläp ünser otyrlar. Ýöne şu zadyň ödem gaty köp zatdan habar berýär. Şo jagada zadyň ödem. Indi Arap emirlikleriniň derejesinde gidibilse şu haram bol, şonam alyp gidibilse şolaň derejesinde, şolaň siýasat ýöredişi ýaly. Onu da halk ýene begener Türkmenistanyň halky. Ýene bular bu haramlar ona medibilmeli. Bu tohum ona medibiljek o derejedäki adamlar däller, gynansak da. Men şonu aýtmaly bolýan. Bulan özlerini alyp barşy barada Türkmenistanyň içinde näçe maglumatlar gelýär. Biziň öz tanışlanmady we şolaň öz ýeňenlerini özlerini alyp barşyna seredende bir Arap emirlikleriniň çağalarynyň özlerini alyp barşy bilen deňär ýaly ýer bilen göýök ýaly tapady we diýe tebe bulan bu ýeňenden özlerini alyp barşy mäjit. Bularda terbiýe de ýok, bularda düşünje de ýok, sowgadam ýok. Öz ilatyna bolan hormatam ýok hiç şeýle. Haýdeni ideýany bir şu diýip bular edenlerini etjekler. Innem ýöne aglan etseler häzir. Siziň eliňizde ne tutuş döwletiň guruluşy mundan beýlek. Mundan beýlek häkimiýetde olandyrsam, siziň eliňizde, siziň maşgalaňyzyň eline inni nesilden nesile geçýär diýilse, şolondan gaýtmajak zady ýok adamlar. Şolong gaýtmajak zady ýok. Sen çaňa da 50 girerler. Sen aýalyňa mertebesini baskylap edenlerini ederler. Suwda bolan eline hükümete molon elinde, onsa da molon elinde. Ýöne ýankyýal edip häzir şu kanun esasyndan berkediläýse, bulan gaýtmajak jenaýetçilik ýok. Meni iň gorkudiýan zat, meni iň alada goýan zat şol. Şoňa bar ýa adam, ödem şoňa bar ýa şu. Dünýä jemgyýetçiligi hem haýkuş diýmez. Dünýä jemgyýetçiligi şu ýoluňyz, şu edýäniňiz näme dogry diýmez.
Ine Arap emirliklerini ya Arap yurtlarını dolandyryp oturan ine monarklar var. Şolara medeniyetçiler käbirleri. Ana Saudi Arabistan'da adamdan elini çapmak, yenetmek tehelçe bir zat üçin. Ya başka dini arayışlara yol bermezlik. Başka dine uymak bolan. Ine Birleşen Arap Emirliklerinde de 85% ilan Sünni musulmany, 15 galan 15% Şai musulman. Beýleki dinlere yol yok. Bar diňe öýüňde gizliň ýagda ýerine ýetirseň bar. Ýöne sen başga bir dine ananyp aýdaly, Budizm, Iudaizm, Hinduizm, bir mescidiň ýa awada tanan aşak diýsen ýol ýok. Şo barada erkin bir ýygnak geçirjek diýsen, onuňa da ýol ýok. Umuman dine üçin bar, bilen seredin bir nähil ýagdaýda. Adalat bir tarapdan baram ýaly. Adamdan kellesinem şapyp berenoklar, o emirler, Birleşen Arap Emirliklerini. Ýöne dünýäwi alym diňe şolaň şu bir dinastiýaň ideologiýasyna gulluk etmeli. Sen dolanurjy klan tankytlap bilen ok. Ondan sen başyň ölemli malyň talanly. Şol ýanky alna haýýanyň tokumyny sen tankytlamaga hakyň ýok. Ondan ýan kaýdyşym bilen dünýäwi alym bu taýda ösen däl. Ne bu taýda edebiýat ösen, ne bu taýda sunga ösen. Alman bir töşkür ösen zat ýok. Diňe bir zat ösen, biznes ösen. Sebäbi bilen bu tokumlaryň özi ýanky dinastiýaň özi, emirliň özi täjirler, odal başda feowda edip, ya puly nemesine prosentine berip, şolar ýaly bir peýda berip, zat şey dip beren adamlaň tokumy bular. Ondan şol düzgünem döwlete de ornaşdyryplar, döwletiň siýasatyny öwrüpdirler. Feowda çekmi, täjirçilik etjekmi? Ha ýol bar. Pulun yatar, ina feowda et üstünden peýda ber. O ine aliň ala meýdany, ha biziň döwletimiz ulany gelle, o feowda de täjirçilik ediber. Oňa ýol bar. Emma sen filosofmy? Sen edebiýatçymy? Sen teologmy? Sen dünýäwi ilim barada sen lekçe gurnajak. Dünýäwi ilim barada sen çekişme gurnajak telewizionyada, gazetleň üstüne, radioň üstüne. Oňa ýol ýok. Diňe İslam dininiň şäklerine bar, olam kabul edilen mezhepler goýunça belli 4 san mezhebiň ýanky dini nemesine ýol berilýän eken, Birleşen Arap Emirliklerine. Şondan da aşary sen telewizionyada da hiç bir filosofiýanyň, dinim, bir erkin pikirim sen aýtmaga hakyň ýok. Şoň üçin özüm şo döwletde özüm gödegine getirjek bolýan, öz erkin pikirim bilen men üçin bir türme ýaly bir zat bolar. Men bol puluny ýygyna bir köpüňi ýygyna lygap berem, bir täjirem däl, telekeçem däl, men oňa da gyzyklanma bildirem ok. Men erkin pikirli, men pelsepeçi. Men telewizionyadanym şolar ýaly maglumat eşdesem gelýär. Dünýä ýa şu döwletiň beýle habar terişdileriniň hemmesinden şolar ýaly okasym gelýär, bilesim gelýär. Ýöne oňa ýol ýok. Ýöne berdim Medifler, eger bundan beýle şolar ýaly dinastiýa bolup döwlet siýasatyny ýöretjek bolsa bizde hatda şolam bolmaz. Bular dinler bolýar, dinem ýöretmezler. Olam görnüpdi. Ýöne göz üçin ýankylar edip beren rituallarym ýöne göz üçin bulardan bir musulman bolup musulmanam däller. Üstesine bular dünýäwi alymam, bilimem, östirmäge bilen potensiýaly ýok. Netijede bulardan diňe halky ezmekden, gul hökmüne ulanyp özleriniň gul eýeleri ýaly alyp barmakdan başga da adam mene garaşyp bilenmi? Garaşam biljegem däl. Bulan potensiýalyny görüp geldik. Bulan öz potensiýalyny görkezjek bolsa şu şakaçyny hemme mümkinçiligim bolly. Ýöne biz nähil potensiýaly gördük? Diýdim zorluk potensiýaly gördük. Inhaýa diýenimi de şu. O han senem näme edip bize garşy diýilen zady gördük. Dilisi bilen bulan çykarmayan görkezmesi ýok. Sen saçyň reňkine de goşulyp berler, sen nähil sakal östirýän oňa da goşulyp berler, sen maşynyň reňkine nähil bolmaly, oňa da goşulyp berler. Sen mysal üçin ýöt paýtagdyňda gezjek, ýöne sen parkda gezjek erkin, ýok oňa da şäklendirme gerek. Sen näme işläp berdiň? Sagat näçeden näçe sen gezmäge hakyň bar, agşam sagat, ondan sen hiç ýerge çykmaga da hakyň ýok. Hem häzirden entek bizde monarhiýa eglan edilen ok. Ýöne şu wagt häzirden şolaň dil üstü bilen berýän görkezmelerini seredýän bolyn. Bulara da naýdýan da erkinlik ýöne ber, şolaň eline häzir kanunyny berkit, şo mümkinçilikleri.
halkın gözüne ot yakar. Bular Türkmenistan'ın öz içinde kanslager düzgününü döretjek adamlar. Soň üçin men bu tema näme üçin ýene täzeden dolanyp geldim. Halka birazajyk şunu ýetirmek üçin adamlar oýanyny şu wagt häzir şu geçiş döwri. Häzir şuňa indi geçmeň bota bolsun, ýöne kanun tarapyndan berki daýmak galdy. Şoňa da biz häzir ýol bersek, soň gaýdyp ýa-da ýol ýok, soň gaýdyp bular elinden alyp bilmeýän bilen elinden. Alyp bilmeýäňiz. Ondan soň sen şulan dinasiýasyň, şulan tohumynyň bir ýerine dil ýetirsen, getir Arap emirliklerine ýa-da Saudi Arabistanyna ýaly, sen malyň talaňly başyň ölümli. Bular şonam kanunlaşdyrlarlar, şonam jinayet kodeksine ýerlerler. Sen gaýdyp ýurdun içinde şunuň da bolanok, onsuz da bolanok diýip bilýän adam ýok. Gorin ýöne şon diýen ýagdaýynda indi seni gümbüdine bidirer ýaly, ölüm jezatyna hökm eder ýaly düzgünler bular kabul ederler. Şu derece yeterler bular. Häzir bir şoňa tarap bar ýa. Şoň üçin men bu aladam ýöne panikada adamlar, men bilen ümidini bilen ädim niýerik barýanlyklara syn edip otýar. Bular ýuwaşlyk bilen ana şoňa geldiler. Oğulunu prezident belleyen oldu. On bilen kanagatlanman inni oğulunun üstünden büyüdü. Ağalık eden ol otuyor. Şu da ana şoňa tarap ädilýän ädim da innem absolut häkimiýeti elini aldy. Absolut häkimiýeti elini aldy. Häkimiýetiň üç şahatynyň üçüne de öýdi kontrolly edip otuyor. Prokurorlar saýlaýan belleýän hem öýdi. Sudýany belleýän hem öýdi. Ministrler kabinetiniň hem magdalaryny belleýän öýdi. Yani suut häkimiýeti ýa buň elinde, ýerine ýedirji häkimiýet buň elinde, parlament hem buň elinde. Indi parlament hem ýagny mejlis hem şu halk maslahatynyň öňünde hasawat bermeli, ýagny haram bolýan öňünde hasawat bermeli. Demek kanun çykarjy şahada, häkimiýetiň şahadan buň elinde. Indi näme galdy? Indi ýöne şonu konstitusiýaga ýerden etdiň monarhiýa döwleti ýa-da emirlik, näme bilen emir. Awa, ine häkimiýet hem şol bir dinasiýaň wekillerine nesilden nesile geçirilmeli, edilip berki daýmeli. Onam ederler ýa-ni kaýdyşym onam kim eder, kim ettirerler. Şo ýa-ni halk maslahaty diýilen ýokary organ indi şonu kabul etmäge haky bar. Oňa da kimler delegatlar bolar? Odal kaýdyşmy diýär, odaldan görüp gelişimi diýäli, oýnatly ýaşullar barar, bir topar. Hiç da düşünmeýän, kanuny da düşünen ok. Ten döwlet dolandyrşyny nimesine düşünen ok üstesine de gorkok. Halk üçin bir söz aýdyp biljek ýaşul otak baranok. Iň ziwwetin, iň binamys ýaşullar bar ýa. Öz sakalnyň agyndan gorkmaly, utanmaly, ýere girmeli ýaşullar bar ýa şotak edýän işler üçin. Ýere girmeli ýaşullar bar ýa şotak. Şondan utanmaýanlar bar ýa. Umuman adamlar meňe şu gepleşikde size ýetirjek bolan ýetary ýüzlenme maglumaty mine şolardan ibaret. Indi siziň pikiriňiz näme şu ýagdaýdan indi näme çykarga bar? Näme çykarga görýäňiz? Ýani halkyň öňünde şoňa munasyp boldymy ýa-da onu beýleki tarapyndan men onam gödegini tutýan. Biziň öýdemiz millet hökmünde, halk hökmünde evolüsiýa ötüşünde onu hakykatdan biziň derejemiz ne şu leken. Belli bir döwürde Sowet zamanynda bizi birazajyk bize bilim berip, sowat berip, bizi saýlawlara gatnaşdyryp zat edip, biziň içimizden alymlar zardyr ýetişdirip zat edip, bizi birazajyk ýokary çekçek bolup durlar. Onda şolar ýaly pikirem döreýär. Ýöne biziň hakyky derejemiz şu döwürde biziň edenegimizden çekilip ýokary galdyrılan şu derece diýil eken biziň hakyky öz derejemiz. Hakyky derejemiz ondan hak eken. Bize erkinlik berildi bol näetdi biz hakyky derejemde jümp edip seherçe bir 10-20 ýylyň içinde şoňa düşdük. Ýagny orta asyrlar döwrüniň adamlarynyň aň düşünjesiniň dünýä garaşynyň derejesinde biziň bar syýasy durmuşdaky syýasy medeniýetimiz de mana şu derejede eken. Näme eken? Hanyň elini öpmek, hanyň öňünde, emiriň öňünde biýilini bükmek, şo näme diýse şonu kabul etmek. Yok bana hemmeden Hudaý tarapyndır diýip oturmak, emir belleýän, hany belleýän, Hudaý diýip oturmak. Şoňa da kaýyl bolmaly. Ýa-ni ana şu düşünje bilen ýaşamak. Seni ağaç öldürýän, seni daşary ýurda çykaranok, daşary ýurda çykyp okajak bolan ýurdun içinden pul alyp bolanok, ene taňy dawana da bilen gazanan pulundan çykarmak bolanok. Inni daşary ýurda asla okuwçy bermegim hallalla boldy. Ýurdun içinde de bilim ýok.
Hawa bilim alma kimin nemesi var, hakkı hukuku var, kimin çağalarının elite değil yani. Olaram ýokary gatlak bolmalyşyn. Birinji sort adamlar dörep başlady. Hawa aşağı sortlaram halkyň ilatynyň aglagy bölegi. Olaram gullar. Olaram bilim almaga da hakkı ýok, çağalaryny bilim etmäge de, gözli başly bilim bermäge de hakkı ýok. Şu zatlar döredilip otyr häzir. Yani ýokary gatlak diýip bir zat da ýokary gatlaň üstünden ýene häzir gatlak boljak. Ana şoňa bar ya, diýmek bizim ödümüz onu evolýusiýada, yani adamlaryň ötüşiniň ýanky barşyna belli bir ýerlerde galypdyr, şondan hem geçip bilmeýändir. Inanna ullukan kynçylyklar bilen, gan bilen, der bilen şo kynçylyklardan geçip biz gadanmalymy. Taýýarjak berilen şonuň biz gadryny bilmeýändir. Ýani kaýdyşym ýaly taýýarjak maşyny berdiler, na işledin diýip döwlet maşyny berdiler biziň elimizde. Şonu işletip bilmedik. Yine gepleseň bular näme diýerler? Ay orsiýet günäkär, ay plan günäkär, tögerekden gözleýärler günäni. Emma bize gan ýutduryp oturanam ýene biziň öz türkmenimiz. Şu zatlary edip ýörenem ýene biziň öz türkmenimiz. Şoňa daşyndan gelip ýa orsiýetden biri görkezme berip, han sen baranda sen emir bol, bar sen han bol. Hawa parlamentiň ýatyr, parlamentiň üstünden bir ýene bir zat döret diýip görkezme ber oturandyr diýem. Ýok. Bular ýaly zady bahane edýänler bir gaýratlar, ýagny öz aýbyny, öz kirini, öz pohuny boyna alasy gelmän başga bir ýeriniň ýüzünde çyrşajak bolýan adamlar şo öz pohuny. Öz döreden pohuny alyp başga bir ýeriniň ýüzünde çyrşap, ina şu günäkär diýmek. Beýtmegem nämen görkezýär? Şo pokdan ödümüzün çykmak isleýänmiň ýokdugyny görkezýär. Islenlik adam, islenlik keserip güýçleri günäkär etmeli, ýöne ödümüz günäkär bolmaly. Türkmen hökmünde ýok biz beýik halk. Biz gaty beýik halk, näme üçin bize dil ýetirýäňiz? Hawa, eger biz nämedir bir zatda biz kemçilik goýberýän bolsak, biziň aýbymyz bar bolsa, biziň pohumyz bar bolsa, kime o günäkär? Ay o günäkär, Putin günäkär, ay ýene bir günäkär, o günäkär, ýöne biziň ödümüz günäkär diýer. Ana şonu halkyň aňyna goýýan haramzadalar bar, öz halkymyzyň içinde. Intelligensiýa diýip özüni atlandyrýanyň içinde şolar bar. Näme etmeli? Halky şo pohuň içinden çykarmaly. Aýynjalyk bermeli. Ýok biz pohuň içinde oturýarmy? Oturyber. Buňa sen günäkär däl. Ana o bolmadyk bolsa, sen pohdan çykardyň. Hawa plany bir der, ana sen şonu pohdan çykardyň. Goňşy ýurduň bir lideri bir der, ana şonu sen pohdan çykardyň. A pohu döreden ödüm dem, ödümüz dem, şo türkmeniň pohuny ödümüz döretmedikmi? Şo pohu döredip oturan depemizdäki türkmenlerden biziň başymyzdan depemizden meýdan edip oturan. Ya goňşy keseden bir görkezme berip meýdan etdi ýandyr öýdäm. Ýok. Bulaňyň öz bar başarýan zady şol, öz halkynyň üstünden meýdan etmek. Şondan başga zady başaran bular. Şonu ettirdenem kim keseklermi? Ýok, biziň ödümüz. Siz şo intelligensiýa diýenler wa keseklere barmak üçin boldy, günäni başga ýerden gözleýändir. Siziň ödüňiz şo ýokardakylary ettirdiňiz. Innem halky şo poha batyryp ýok. Nägilik bildirmän, günäkärler daşarda, hawa şey diýen düşünjäni siz ornaşdyrýaňyz. Günäni keseklerden, kesek ýurtlardan gözleýänler bar. Şo ödüňiz hem düşünýäňiz onda şey diýmek bilen. Siz halky şo pohuň içinde arkaýyna oturyberin. Olyn tek kesek döwletde bir üýtdöşüklik bolar, ana şonda biziň içimizde üýtdöşüklik bolar diýip halky hem gaýta köşüşdirýär, ýagny şoňa kaýly bolmaklyga siz iterýäňiz. Şoňa termek şol, düşünýän bolsaňyz. Hakykatynda etmeýärdiňiz, aýtmalydyňyz näme? Öz pohumyzy özümiz ýatadyk. Şundan hem diňe özümiz çykyp biler. Depemizden meýdan edýänleň meýdan etmegine ýol berenem keseklerde biziň özümiz ýol berdik. Şonu edip oturan biziň öz türkmenimiz. Innem biz niýerik ümdik tutturup barýas? Indi şu zatlary kanunlaşdyrmak üçin gidip barýas biz. Şolaň şo üstümizden meýdan edip oturmaklaryny biziň kanun bilen berkitmeklige tarap barýar adamlar. Şolara biziň üstümizden meýdan etmäge bolýar. Şolaň haky bar diýip şonu biz konstitusiýaga ýermeklige tarap barýar. Ondan soň gutorýar. Biz olary ebedileşdirýär, ýankylaň meýdan etmek bolup, meýdan etmeklige bolan hukukyny biz ebedileşdirýär kanun esasyna. Ondan olar nesille geçirýär şo zatlary. Şol meýdan etmek tradisiýasyny halkyň üstünden täret etmek tradisiýasyny nesille geçirýär. Biz ana şoňa ýol berýär. Adamlar men häzir bir gödegräk görnüşde aýdýan şo zatlary.
Ýöne şol gödek görnüşde bir allegorik metaforik görnüşde aýdylýan zat şu hakyky zat şu. Şolar edip berler şonu. Şondan tapawdy ýok şol. Meydan etmekden tapawdy ýok şu edilip berilen zat halkyň üstünde näder edilip berilen zat. Ol metafora değil. Ol günden güne düşünmeli zat. Günden güne bolup beren zat. Borun adamlar öz pikiriňizden gaýrat edinde olar kaýdyşmaly adamyň mertebesine hormat goýup diňe pikir bilen pikir şakyşmaly, adamyň mertebesine degmän, söwmän, kemsitmän, kemsitiş sözler ulanman ýazmaly pikiriňizi. Gepleşikler halayan bolsaňyz like basyň, paýlaşyň birek bilen gepleşiklerimizi dinlemeňizden dowam etdiriň. Şuurlukçysa ünsürip dinleýäniňiz üçin köp sag bolun. Hormatly watandaşlar, Azat Türkmeniň gepleşiklerini öz tanış bilişleriniz bilenem paýlaşyň. Türkmeniň Azat Türkmen bolmagy ugrundaky işe sizem ýardam edin.